Biz bu gün Ata Watan Media toparymyz bolup, Smit dünýäsiniň açylyş dabarasyna geldik. Smit dünýäsi, elbetde bu süýjülikleriň dünýäsi. Iň süýji, iň tagamly nokatlaryň biri açyldy. Köçelerimizde günde toý diýmek. Myhmanlara öz gapylaryny giňden açdy. Bir Smit diýip owadan kafeda bi. Nä gördüň şuny? Türkmenistan kinoteatrynyň göni gapdalynda bir gelim-gidimli ýerde özem. Smit dünýäsi dogrudanam bir ýerem gowy eken. Gutly bolsun! Allajan elmydama içi. Myhmanly, adamly köp bolsun. Şu Smit dünýäsinde tüweleme dynç alsynlar adamlarymyz. Meýilşan gutly bolsun agam Allajan. Köp hyzmatlysy bolsun. Şu Smit dünýäsinden çaýlaşmak hemmämize nesip etsin. Gapa gelemde toý diýip geleli. Janyňyz sag bolsun ömrüňiz bolsun. Gülki Gutly bolsun. Sag bol. Gutly bolsun. Ýurdumyzyň meşhur ýyldyzlary. Şu ýerde nä Hudaýa şükür näçe sungat işgärleri bar. Elbetde bizem şu medeniýet işgärleri bilen bilelikde şu açylyşa gatnaşýas. Bütin il-gün geldi. Her kim gutlap geldi. Gutly bolsun Allajan. Smit dünýäsi diýen bir owadan, ýokary derejeli tagamlar bilen nä tüweleme ähli türkmen halkymyza hyzmat etjek kafemiz nä açylyş dabarasyna gatnaşýas. Örän gowy kafe ähliňize maslahat berýän şu kafeýe gelmegi. Ata Watan işleňiz üstünlik. Hemmäňizi Smit dünýäsine gelip dynç almana çagyrýas, mähribanlar!